Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Aşgabat teleýaýlymy öz işini Bagyt şeher Aşgabat adly gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, adyndan belli bolşýaly Bagtyň bar ýeri paýtagtymyz, gözel Aşgabatymyz. Şoň üçin Aşgabat Medeniýet Jalş merkezi bilen şeýle-de Aşgabat teleýaýlymy bilen bilelikde taýýarlanyp teze höýdürilen Bagyt şeher Aşgabat adly gepleşigimiziň her sanyna din jalp ýören raýatlamyzyň köňül guşuny ganatlanymak maksady bilen yurdumuzda vekilni meşhur aýdymçylary mihmançylyga çagyryp, olaň joşguny owazlaryny size ýetirip durýar. Mehriban ýyleşler. Biziň gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän bolsaňyz, gepleşigimiziň geçen sanlarynda Türkmenistanyň at gazanan artisti Haji Yazmamedowyň gatnaşmagyna Türkmenistan cennet mekan, parahatlyk tuğun parladyan, alkışlı deydiz arkada. şeýle-de ýaşy Zeki Naýdymçymyz Eldar Ahmedowyň gatnaşmagyna Memnun erkimi alın sen, sana aşık ben, sana aşık ben. Memnun derdime derman sen, sana aşık ben, sana aşık ben. Sağlı söhbetleri, aydımları dinleýäňiz. Bugun gepleşigimizde kim bezärkä diýip siz pikirlenýänsiňiz. Bugunky gepleşigimizde ýaş Zeki Naýdymçylarymyzyň biri öz joşguny owazlaryny size ýetirer. Mehriban ýyleşler, garaşdyran fursadymyzam gelip ýetdi. Biziň bugunky gepleşigimiziň mihmany bu ýyl arkadagly döwrümizde talip diýen belent adama nasip bolan Zeki Naýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 1-nji ýyl talibi Täşli Tülegeniw. Assalamu alaykum. Ne täşli, bugun sizi paýtagtymyzyň gözel künjegine ýerleşýän Aşgabat Medeniýet Jalş merkezine çağırdyk. Bagyt şeher Aşgabat adly gepleşigimizde sizi hoş gördük. Ne bugun gepleşigimizde şygyny owazlaryňyzda janyny sesde ýyleşlemede ýetirip berersiňiz. Şoň üçin biz ýyleşlemede garaşdyrmaly, aňyrda muşdoklaňam garaşyp dur. Muşdoklamyzyň ýanyna barali, şol ýerde söhbetimize başlap bereli. Ýa-da şu gepleşige hormatly çağıryň üçin köp sag bolun. Muşdoklamy garaşýan bolsa, ulga bilen Ýör garaşdyrmaly muşdoklary. Rovaşyň watany bir diýarym, dinle hatly bolly arzu hyýalym. Salih bolmak, magty bolly her paýym. Bu benim watanym, benim watanym. Bu benim watanym, benim watanım. Hormatly watandaşlar, anha görşüňiz ýaly Bagyt şeheri Aşgabat adly gepleşigimizi Aşgabat teleýaýlymy şeýle-de Aşgabat Medeniýet Jalş merkezi bilen taýýarlap size hödürläp durýar. Bugün mine görşümiz ýaly biziň daş döwrümizi mihmanlar, ýigitler, sunugy dostatlamyz, bir din jalmana gelen raýatlar bezäp ötýär. Esasanam bugunky gepleşigimiziň esas özüni düzýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Täşli Tülegeniw. Täşden ýene orada hoş gördük gepleşigimizde. Anha arkadagly watanymyzda talip bolmak bagty saňa da meýser etdi. Ol uly bagyt, uly buýsanç bar ilkinji günlerini okumakdan başlanyna talip diýen bir bagtly ada eýe bolanda kalbyň joşa gelýär, hejana gelýär. Adamyň arzuwy bilimli bolmak, hünär öwrenmek, zähmet çekmek. Şol çeken zähmeti bilen bagtly durmuşynyň höýüni görüp ýaşamak da esasy maksat. Sen arzuwyň hasyl boldy. Döwürde şu bagtly zamanada aýdym-aýdyp öz sözlerini erkana, bir sözüň aýdym bilen beýan edip döwre öz joşguny goşýan. Halipamyz Recep Guly Kerimowyň ýoluny dowam edýän şägirt hökmündäki kalbyň buýsanjy joşguny görüňlen tomaşaçylar üçin biz üçin ýakymly bolupdy. Joşguny görüňlen bilen töpde başladyk. Elbette Yakup. Gahrman arkadamyň saýasynda maňa da şu ýyl Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi bolmak bagty meýser etdi. Biseň begenýän buýsanýan Gahrman arkadamyň saýasynda bagtyar talip bolan buýsanýan sözüň başynda mehriban Gahrman arkadamyza biz ýaşlar üçin edýän, galadalar üçin köp sag bolsun aýdýan. Elbette her bir enatan ilkinji arzuwy öz perzendiniň iýligine ýarap hyzmat etmegi enatanyň buýsandyrýar. Şonuň üçin meniň baş maksadym mehriban Gahrman arkadamyza, halkymyza şu öz aýdymlarymyz bilen toy dabaralarda sahnalar bezäp çykyş etmek men baş maksadym.
şol arzugyň maksadyň hasyl bolsun täşli. Ilha sizi hemmeler görenden tanaýanlar. Halipamyz Recep Gül Kerimow şol halipanyň goýup giden ýoluny häzirki wagtda dowam etdirip, halkyň hakydatynda galan halk aýdymlary bilen dowam edip gelýär. Oňky gepleşigimizde de bir näçe aýdymlar getirensiňiz. Haýsy aýdymlar getirdiniz? Ýakup Çopan ýolundan Nurberdi Ulf halipamyz Nurberdi agaň dutarda ýerine ýetiren bir näçe aýdymlary. Halipam Recep Gül Kerimow soň şu Nurberdi agaň dutarda ýerine ýetiren aýdymlaryny estrada görnüşi geçiren Recep Gül halipa. Şol halipalaň bir näçe aýdymyny şu gepleşige getirdik. Özüňe milli saat guralymyz bolan dutar saat guralyna erkek diýenmi? O dutar saat guralyna o saatym bir öýde güýmenýän başardamdan ýerine ýetirýän. Ondan başga akordeon saat guraly, klaş saat guralaryndan başyny çykýan. Synowatyň aňartyna çykan ýok da. Gelecekde de ähli saat guralary bir çalyp başarmak maksat edilýän näsip bolsa. Her insanyň hem dörejelik ýoluna düşen, ýaş ýetginjekligiň baş arzugy, maksady şu saat guralaryny erketmek, aýdym ýerine ýetirmek, halka iýiligine çykyp hyzmat etmek onun baş maksady bolupdy. Seňem şol maksatlaryň murat tapsyn ýa arzuň hasyl bolsun. Indi gepleşigimizi seň ýerine ýetirmeginde bugun kunna Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimizi janly sesse aýdymlar bilen dowam edäýeli. Elbetde. Häzir haýsy aýdymlar ýerine ýetip berje. Ýakup şu arkadagly ýurtda talip bolanma buýsanyp begenip Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparova Cemal Aja diýip bilinýän. Cemal Aja bilen talip bolandan soň ýüregim joşup bir aýdym döretdik. Talip boldum arkadagly ýurdumda. Iň beýik arzum meniň arzum. Şonam halipalaň Çopan ýoluny saada geçirip aýdym döretdik. Şol aýdymam gepleşigimiň başynda bir uljoşun bilen ýerine ýetirip berýär. Ol hawas bilen täşli. Ol aýdymda da saňa ul üstünlük arzugy diýet, şogul bolsun, üstünlük kemram bolsun. Ondan näme mehran adamlar Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimizi täşli tülegen fiň ýerine ýetirmeginde talip boldum arkadagly ýurdumda atly şu täze eserini size serpaý edýär.
Aklap gitsem vatanımın tuğdunu benim arzum benim arzum benim arzum benim arzum Aklap gitsem vatanımın tuğdunu benim arzum benim arzum Arkadağlı vatanımda alayım Toyları bezleye her günüm ayım Bahtiyarlık bağıt kuşu kumayım Bu benim arzum, benim arzum Bu benim arzum, benim arzum Bahtiyarlık bağıt kuşu kumayım Benim arzum, benim arzum Taliplik tahyamı giydim başıma Benim arzum, benim arzum Alha täşli görşüme diýär şu wagt teň täze dörden aýdymladyň sallyk. Elbetde döwrüň talabam häzirki wagtda şeýle aýdymlar, şeýle mukamlar, şeýle eserleň dörümüni talap edýär. Dörjülük adamlaryndan döwür uldatlar talap edýär ýöne döwrüň bize berýän peşkeşem uly. Arkadagly döwürde saýrak bilbilli owazlaňy halka ýetirmek özüň üçinem bagyt dinleýiji üçinem uly lezzet bolup durýar. Ak daňlar bir aýdym bilen oýarmak, seher bilen turup aýdymyňy owazyny ilegine ýetirmek ya bolmasa muşdoklaň seni görenne şol aýdymyň süýji bolupdyr, hengine bir öz ýüregimizi goýduk diýenne seňem ýüregiň heýjana gelir. Sebäp ýekeje adamyň hoş sözi sen beýge göterýär, täzeçillige getirýär, kämillige ýetirýär. Şoň üçin her bir insanym özüne kämilligi döredýän eserine çekýän zähmetine görýär-de. Sen öz kämilligiňi aýdymlaňda görýänmiň gerek? Elbette. Şunu da adam gözlegde bolýar. Kämilligim hiç çägi ýok. Bir aýdymyň üstüne işlesek, şol aýdymy halk köpçüligine berýär. Onuň şol aýdymyny toý dabaralarda köpçülikde şol aýdymyň ýerine düşüpdir, gowulupdyr, dinleýijiler tarapdan gollansa, ya toý dabaralarda haýyş edip ýene dinlense, sevildirilse şol azabyň ýerine düşdüňizde diýip pikir edýän men. Çeken zähmetiniň rehnedini gördüňmi de şol? Yakup esasy yerine ýetirýän aýdymlamyzda da sadanlar bilen bagşyp berýär. Sadlaşyk bolmaly. Sadanlar hem oşonda gaty uly. Olaň hem azaby, meniň hem azabym birleşende bir gowy eser emele gelýär. Onu öz tälim alýan halipalamyz bar. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Ajan'yň bir diýen sözi bar. Täsirjan oglum sungatda ösmek üçin ýa sungatda bilmeýän ýeriň mudam sonra menden. Men sizin ösmeňiz üçin, size maslahat bermek üçin mudam taýym daňdan bolsa da arkaýyn jaňa berdi. Halipalyk bentlerini, öwgütlerini aýdýar. Onuň Cemal Ajan'dan hem at köp zada öwrenýän. Öňkü halipalary dinlägem, köp zada öwrenýän. Ýanymda öz gyjakçym bar. Halipa Bayramdur Hüseýinow. Halipadan hem aýdymyň hasaby diýilýär. Da diýilýär. Şol zatlarym sonra Bayramdur Halipa bilen köp maslahat edýän. Onu dörejüliň sirli ýollaryny seni gollanan insanlar şo beýik halipalar. Indi sizi geçen gepleşiklerde Türkmen Owa teleýylymyň dörejülik toparynyň taýýarlanan gepleşiklerine de söýdiňiz diňsallyk şonu ýem 3 ýaşyňdan Türkmeniň aňyna ýüregine ornan bir aýjamal aýdymy ýerine ýetirip heňlenip başlapdym diýdiňiz. Soň 5 ýaşymda eýem sahna çykyp bir Türkmen halkyna öz owazyny ýetirip bilmek ýem 5 ýaşly çag üçin uly bagtda. Indi şol ýyllara dolanyp şol ýyllara ýatlardyň. Elbette
Geçmişini bilmedik, geleceğini bilmez. 3 yaşımda şu çağlar bağınna ilkinci Türkmen halkaydym Aycemal diýen aýdym. Oklawy dutar edip aýdýan ekenim de. Ondan soň 5 yaşımda ulul sahnalarda çykyş etdim. Gazanan üstünlükleň barada aýsam. Adanın üstünlükleri barada aýsam, merjendanalaryň ýeňişi boldum. Gulba bayragynyň eýesi boldum. Häzirem näme arkadaky döwrümde şol çağlygymdan aýdym taşlamany şu güne çelli Gahrman arkadagymyzyň, halkymyzyň dam hyzmatyndan, Gahrman arkadagy ýurdumyzda bu ýylam Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talibi bolmak wagtym ýetdi etdi. Olam men synowat ýolumda iň uly üstünlikleň biri. Adama üstünlüge ýetmek üçin erjellik görkezýär, zähmet çekýär, öz eden zähmeti bilen bir ýol goýup, ýyz goýup, öz adamyna, şan şöhrada eýe bolmak üçin bir zähmetini gaýgyranokda. Şol arzuwyň, islegiň häzirki döwürde hasyl boldy. Gelecekde de talip ýyllarynda da täze eserler döredip, muallimlaň, halipalaň bir zähmet çekýän oja bolan Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň hem at awraýyny döwletimiziň bagtyýarlygyny dünýä eşkär etmekde. Sen sesiň, saýrak bilbeliň, owadyň mydama belentlere ýaňsalsyn diýär. Üstünlük kemraň bolsun. Indi gepleşigimiziň dowamyny Aýdym bilen dowam edäýil. Ne Gahrman arkadagymyz halipalyk şaýagyrtlyk ýoluna giň ýol açdy. Ne şu gepleşigimizde görýän tomuş etmäne bir näçe halipalardan gelipdir. Inniki ýerine ýetip berjek Aýdymyň Nurwerdi Ulf halipamyň döneýin ýen bir Aýdym bar. Şondan bir ýerine ýetirip bereýin. Ol howes bilen olaydyma biz uly lezzet bilen diňläp garaşýar. Hemme adamlaryň teşne ýüreklerini ganyryjak şol Aýdym bilen häzir gepleşigimiz dowam edeli. Mehriban adamlar, biz gepleşigimizi ýene-de Aýdym bilen dowam edýär. Şahir aýdýar, ýaşlygynda dutar çalar hiňlener, belki de ol bagşy bolar, kim biler? Bagşyçylyk berlenler bagşydyr. Bagşy bolup dogulmaýar hem biler. Şoň üçin bagşy ýüreginiň owazyna diň salmak biziň hemmämiz üçin ýakymly. Gelin şol owazlara, mukamlara, süýjü sözli sazlara hemmämiz bilelikde diň salalyň. Padadır, bu edip zulmileme. Kan yerimdir, okudun oyun başına döneyin. Ay sen yatıkın men gelip aşımda mıdan ağlayıp Nümsülme bir cevap bir yatmadığından dağlayıp Koçunu kurban menip güldür kolumnu bağlayıp Kal yerimdir okudun oyun başına döneyin Döneyin mi döneyin, döneyin ya döneyin Görüp yakılım tut kolumdan yar yanar Adına aşık olup idimde gevim aykılar Kalmadı savru kararım bilmedim senin var Kal yerinden okudun oyun başına döneyin
olurmuş gülpünün bir nefisi. Ey yaralarım buna bolluk söyledirdim sizi. Ay Devlet Mehmet ay diyar şol perinin hafıfi. Kal yerinden okudun boyun başına döneyim. Döneyim, döneyim, döneyim ya döneyim. Ay Devlet Mehmet ay diyar şol perinin hafıfi. Kal yerinden okudun boyun başına döneyim. Döneyim yar döneyim, döneyim zat döneyim. Dünyanın korkanı tek oğul bey. Başka da didem üstünü küyüp vatanaya çıklarımdan. Vak boyun harmana çıkanla kör vatanaya çıklarımdan. Ay oğul bey, oğul bey, oğul bey, oğul bey, oğul bey, hay hay, oğul bey, hay hay. Dünyanın sultanı sen oğul bey. Eder, kaçmak eder. Kol bilen aşığın eder. Garip kibinenin ayol bey. Ey başkadan didem üstünü küldüm vatanaya çıklarımdan. Vak boyun havada çıkanlar kör vatanaya çıklarımdan. Ay oğul bey, oğul bey, oğul bey, oğul bey, oğul bey, oğul bey, dünyanın sultanı sen oğul bey, oğul bey, oğul bey, dünyanın sultanı sen oğul bey, oğul bey, oğul bey, dünyanın sultanı han oğul bey. Täşlik köp sawal ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin
Anha şu wagt Aşgabat teleýaýlym bilen şeýle hem Aşgabat Meden Dinjarş merkezi bilen bilelikde taýýarlaýan Bagyt şeher Aşgabat adly gepleşigimiziň bu gezekki sany canly seslerde aýdymlaň owaz etmegine halk köpçüligine ýetirilýär. Yürekleň gürlän wagty yüreklere ýeni orun salýar. Şoň üçin halipalaňam ýürek owazy, ýürek buýsanjy şägirtlere berjek öwütpendi maslahaty biz üçin has ýakymly bolupdyr. Şu taýda Gulberdi halipamyzamma ýörüýte gelen halipalar, mihmanlar we olaň ýürek arzuwlaryna diň salaly. Halipa hökmünde şägirtlere berjek maslahaty bardyr. Şolara diň salyp gepleşigimiz dowam edäýeli. Ene şu gün biz Bagyt şäher Aşgabat adly gepleşige tomuş etmäge, gatnaşmaga geldik. Hormatly prezidentimiziň bize halipa şägirtligi açyp beren ýol esasynda. Ýene bir ýaşaýdym çymy täşvik tülegen şul gepleşige gatnaşmaga gelipdir. Täşiň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňläp otyr. Şul aýdymlarda biziň halipalarymyzyň goýup giden ideýatyr, biziň ýaşlygymyzy ýatladýan aýdymlar. Hormatly arkadaşymyzyň özü bize halipa dürli saz urallarda saz şaly aýdymlary ýerine ýetirýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen halipa şägirtlik ýoly elmydamy öňe tutulup ünlenip gelinýär biziň ýurdumyzda. Täşle etjek arzuwum owazyň mundan beýik bolsuny diýip. Gelecekde de türkmen toýlaryny şeýdip canly çykyş etmek elmydamy meselesi. Saňa bir sorawum bar. Sen diňe halifamyz Recep Kulu Kerimowň ýolundan aýdym aýdýanmy ýa başga ýollardan aýdym aýtmak höwesiň barmy? Men esasy maksadym halipamyň nurlarda ulfun döredän çopan ýoluny, Recep Kulu halipaň goýup giden ýoluny, şulaň halipalaň aýdymlaryny ýoýmany ýerginsiz zähmet çekip gelecekde de şu ýollary dowam etdirjek. Elbetde Oryan Türkmenimizde ýol kan. Ahal ýol, onaň damana ýol, salar salyk ýoly. Ýollardanam özüme bir başardığımızı yerine getirip bilecek aýdymlam yerine getirerin. Öne esasy baş maksadym çopan ýoluny. Käşli saňa şu ýolda ul üstünlükler arzuw edýän sunuga da adamsy elmydama gözlegde bolmaly. Şol gözlegleriň yerine düşmegini arzuw edýän Sawal halipa. Gepleşimiziň şu ýerine bir aýdymam aýdyp bersen. Ul howes bilen halipa. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren halipa şägirtlik ýoluna açyp beren medeniýetimiziň sunudymyzyň hak howanlary hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, il urt bähwetli ähli tutýan tutumly işleriniň hem elmydama rowaşlyklara weslenmegini arzuw edýän. Sag ol halipa, arzuwlaň hasyl bolsun. Şol arzuwlaň dowamyny ýanky islengiz boýunça ýaş dekin aýdymçymyz täşvik tülegen fin ýerine ýetirmeginde bir halipalaň ýene bir süýji owazyna mukamyna diň salmak arkaly gepleşigimiz dowam edäýeli. Täşli başytyny sahnamy size garşy.
Seher turup yar koyu edir havladı Anjamadım yarım ho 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 tarihi kıvışı Yağmadına ne koyu yarım havladı Yarım otur sonu boy ağır içinde Viran ettin bağ boy volkan hav içinde Ayrı bir gönlüm yer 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 armağan içinde Yağma burada ne boy yarın havuzunu Ha! Ayrı bir gönlüm hav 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 armağan içinde Yağma burada ne boy yarım havuzunu Ballı olsun domuz boy yarım havuzunu Ay gelin mi kaneglenir hepinin mi yamenin mi Ay giden kaydım kuvlenir hepinin mi yamenin mi Giden kaydım kuvlenir hepinin mi yamenin mi Hepinin mi yamenin mi Ay kokal mığıl taşa çıktı kontarlarım yeğrim atar Ay büyüküm kinem kıvırcık hey Senin mi yamenin mi Büyük kinem kıvırcık hey Senin mi yamenin mi Senin mi yamenin mi Oh! Ay bulmuşum bana yürütmüş Atılmazsa sana sırdaş Anlaşmadı doğun kardeş Senin mi yamenin mi Anlaşmadı doğun kardeş Senin mi yamenin mi Senin mi yamenin mi Ay oğul bir yola girmeden Gözüm görüldüğümü görmeden Ay komşilerim salam vermeden Senin mi yamenin mi komşular
hala vermedir senin ya bildirlik senin ya bildirlik oh ay kaç verse kadır kılmaz al verse hüdürümden ay gidiverse arkal devlet senin mi ya bildirlik vak gidiverse arkal devlet senin mi ya bildirlik senin mi ya bildirlik Ödaybımı kimden görecek, isterimi kime verecek. Ay hovana verdi, dağın kucağı senin mi ya bildirdik. Hova verdi, dağın kucağı senin mi ya bildirdik. Senin mi ya bildirdik. Kenalı kırgılemin hak bilir yolumun fıdrımın Ölve günahkar vıdrımın ya senindir ya minnindir Ölve günahkar vıdrımın ya senindir ya minnindir Ya senindir ya minnindir Ay soğan Dağın kucağı senin mi ya bildirlik senin mi ya bildirlik senin mi ya bildirlik Täşli sawal ýerine ýetirip beren gowaýdymlaryňyz üçin ol aýdymlarda da sen ýüregiň keňi, kalbyň, köňlüň owady ýanglanja sebäbi aýdym adam ýaşadýa. Aýdym ruhy lezzet berip insany joşduryp bilýär. Aýdym näme diýilen sowala köp adamlar jogap berýärler. Adamlaryň göňlüni galkyndyran ruhy gymmatlyk diýe. Ruhy ahlak tämizligimi hem şol aýdymlarda, ruhy ahlak kämilligimi hem şol aýdymlarda. Mähruan arkadamyz diýe sungat sagaldyjy, şifa berýär täsir etmek bilen adamzadyň ruhy ahlak dünýäsine gönükdirilenir diye. Şoň üçin bugun Aşgabat Meden Din Jalşy merkezinde Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimizi medeniýetli din jalşy bilen baglanşdyryp çaý başynda söhbet edýär. Bu ýerniň gözelligim joşdurýar adamyň. Häzirki wagtda güýt pasda dowam edýär. Geleningden göwüň açylanlar. Elbette Sebäbi Ýakup Bahraman arkadamynyň ihlasyndan kemale gelen şu paýtagtymyzyň görküne görk goşýan Aşgabat Meden Din Jalşy merkezi. Adamlara mıdam hizmet edýär. Ne şuňam çaý başynda söhbet edip halkymyza Bahraman arkadamyda şu aýdymlarymyzy ýetirýänimden atbuýsanýan begenýän. Hem şeýle lezzetli duýgular başdan geçirip siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza ul howes bilen diň salyat. Ýöne şuň daş töweregimizde bir näçe dinleýijiler we din jalmana gelen ýigitler we halipalar we olaňam arasynda size ýörüýte taýýarlan sowallar bardyr. Şol sowallary siz jogap berseňiz olaram sowallaryny size ýollasalar. Mehmanlar öz sowallaryňyz arkaýyn zikirni aýdymçy täşir tülegen we ýollap bilersiňiz. Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimizde dürli mehmanlarymyzdan görüşimiz ýalyna bizem täşir tülegen we ýerine ýetirýän aýdymlaryny howes bilen dinläp otýar. Ne şu ýerde täşir tülegen we ne janyse bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berdi. Menem öz gezegimde şeýlerek sowal beresim gelýär. Täşir aýdymçyň esasy erkinligi näme bilen baglanşyk bolup bilýär? Sowal sowalyň üçin aýdymçynyň esasy erkinligi arkadagy döwrümizde sahnalarda arkaýyn erkin ýagdaýda jaly sesle çykyş edip aýdymlamaly ýerine ýetirip bilýär. Şu döwrü wasp edip erkin aýdymlary ýerine ýetirmegem biziň paýymyza düşýär. Arkadaky prezidentimiz her toyun öňünde täze eserlerini bize serpa edip begenler gelýär. Alha
şanly garastydygymyzyň öňü siratynda biziň elimize gelip gowuşdy. Halk köpçüligini, okujularyny bir akıl akabasyndan, zekin paýhasyndan dören Türkmen Alawaýy atly täze eserini terpa etdi. Türkmeniň wepaly dosty hökmünde tanalýan Türkmen Alawaýyny dünýäň ýüz tanaýar. Şoň üçin biziň bedewimiziň, Türkmen Alawaýymyzyň şan şöhratyny dünýä dolurýan arkadaş prezidentimize öz alkışlamazy ýollayat. Gahman arkadaşymyzyň jany tag bolsun, alyp barýan ähli işlerini üstüni kemra bolsun. Şeýle arzuwlaryň dowamyny täşli ileşlemediň mehmannymyzyň haýyş etmegine sen gowaýdan muň bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Ol howasna. Çin ancak edecek ay kara taşlarını akşu dizine dinle vay dinle zat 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 yay bu çin ancak edecek insan İne dillil vay dillil zat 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 Söylevende kalbi kulya dillil ay gizam yanımdan bir şap yedillil boy yedillil zat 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 doymak için artık edecek yümlüğe insanı yenliği yen yara gühürlüğü insana ay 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 yenliği Çoğalıp gülüm genlik yaşlıyım yaşlıyım o yaşlıyım zan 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 garip gönlüm izler şonun yaşlıyım yaşlıyım ay eyleme don edip başa tersiyim tersiyim oy tersiyim zan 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 kime uçin artık edecek kendini insanı ay aşık arman şeker yarı yeteceğim yeteceğim o yeteceğim zan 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 garip gönlüm birbirine çatacağım çatacağım ey aşık tanrı tekneden öteceğim öteceğim oy öteceğim zan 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 sevme için ancak edecek kendini insanı ay gelliği yen yara yehemliği insana ay aşık tanrı her dünyadan öteceğim öteceğim oy öteceğim zan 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 sevme için ancak edecek kendini
Yenligi insana Hay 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 Yenligi Aycıqaları tel-tel Gündürmez hanı oyey Vak vak Teoridim begler soran Gelme, gelme, gelme Ay teoridim begleri dolu kadağın Yargardan ayrılmam şekil Gel ağam, çal ağam Açılham Gül olsa bağlar oyey Vak vak Teoridim begler soran Gelme, gelme, gelme Ay teoridim bana Viran etmemi oyey Vak vak Teoridim begler soran Gelme, gelme, gelme Ay elden aydan hamur kanı bağlıdır Bin olurum çapa çapır daha hağlıdır Daha hağlıdır, daha hağlıdır Ey aklının Binzi kara bağlıdır oyey Vak vak Teoridim begleri soran Gelme, gelme, gelme Ay teoridim begleri soran Gelme Bahay, bahay Oy oy oy
Muridin bilir sonan gelme, gelme, gelme. Köp sağ ol täşli ýerine ýetip beren aýdymyňyz üçin şuwa jany sesse şol aýdymlary diň salýat bar. Lezzet bilen diňleýär. Adamlar mydamy bul aýdymlary teşne ýürekleri ganyryp şeýle hoş owazyňyz ýanglanyp gelýäňiz. Bul aýdymlary öz ýüregiňe goýýaňda. Yürekler gurlan mahaly ýene yüreklere owaz bar ýa mukam bar ýa. Ýene bir gezek diýät. Sesiňiz mundan belent ýanglantyn bar. Üstünlük hemraňyz bolsun. Dörejilik äleminde de, rahmet ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da ul üstünlük arzu edýär. Arkadamyz ähli babatda halipa diýärse bize sportda da halipa, saat gurallaryny erketmekde de, ýa bolmasa aýdym aýtmakda da, eserlerini terpa edip gelýän kitaplaryny sport babatyna alamda türkmen türgenlerini golutgy berjek o aýdymlar döreýär, mukamlar döreýär. Ýöne türkmen sportdam dünýä ýaýraýardy. Häzirki wagtda sportda gazanan üstünlük bilen bizem ençeme 2017-nji ýylda 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi ýurdumyzda. Bulam uly üstünlük bir uly sepket. Ini berjek bolýan sowalym ýörüýte asly türkmen İran İslam Respublikasyna Serdar Azmun bilen bilelikde bir internet sahypalarynda türkmen halk aýdymyna siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza etle güldirýänini bilýär. Şolar hakynda öz pikiriňi näme beýan edibersiň? O sorak Yakup, elbette bu sorak hemme iyileşlemden gyzyklandyrýandyr. Özümden hem jaňat soraýarlar köp. Serdar Azmun asly türkmen İrançy futbolçymyz. Serdar bilen tanışyma ýokdy başda. Oňa sonam geldim diýen aýdymy işläp şekilli aýdym edip halk köpçüligine ýetirdik. Nam Serdar internet arkaly tomaş edipdir şol aýdymda. Esas diýjek bolýan adam arkadamyň saýasyna görän türkmen aýdymlary, türkmen sanaty dünýä ýaýraýar. Bu ýysynyň begenim öz türkmen doganymyz. Daşary ýurtlarda türkmen sanatyna, türkmen aýdymyna ýolumyza hormat goýup dinleýänine gaty bu ýysynyň arkadamyň saýasynda görýän öz türkmen sanatyny, türkmen aýdymlary daşary ýurtlarda da ýanglandyrmany ul mümkinçilik bar. Biziň ýurdumyzda sanly ulgun häzirki döwürde ýokary derejelere ýetdi. Täze döredýän eserlerimiz, aýdymlarymyzy her şunu internet arkaly halk köpçüliginde daşary ýurtdaky dinleýijilerimize hem esine ýetirip bilýär gahrman arkadamyň saýasyna. Sunawatymyzyň hak howandary gahrman, mehriban arkadamyza şular ýaly mümkinçilikleri döretip berenler köp gutarnyksyz sag bolsun maýdan. Mehriban gahrman arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, işimidan rowatçy bolsun. Arzulan hasyl bolsun täşli. Şeýle aýdymlaň ýene-de dünýä jahana äşkär bolsun. Halipalarymyzam öz öwütlerini berýär, pentlerini berýär. Şol pentler bilen, sargatlar bilen, öwütler bilen dünýäde bolýan aýdymlaňda şowluk üstünlük hemra bolsun diýär. Biziň halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparova da bir näçe öwüt ünneglerini berip, täşliň ýerine ýetirýän aýdymlaryny Recep Guly Kerimowyň hereketleri şol bolşy gözeňimde janlanýar diýär. Ol ýerde milli owaz, milli ähen ýatyr diýär. Şol owazy dünýä çykarmakda arkada prezidentimiz ul işler amal edýär. Elbette Yakup, şol wagtlar men kiçikdim de 5 ýaşymda. Alipam Recep Guly Kerimow bilen bir sahnada çykyş edip, Cemal Ejem bilen çykyş edip, döwürde şu adamlar da öldüm. Şoň üçin hem ýerine ýetirýän aýdymlarymyz halipany ýatlatýandyr diýip umyt edýän. Şondan diýendir Cemal Ejem. Ýerki döwürler ýadymyza düşýär, sahnalarda halipa bilen bilelikde de ýeközüňem ýanlardyň beýibi, köýdürdiň beýibi. Şol hereketler häzir aňymyzda, köňlümizde ornatda. Şol aýdymlardan hem bir halk köpçüligimize ýetirýän türkmen owaty ilmine bir şekilleň üstü bilen, aýdymlaň üstü bilen tiň edýär. Ýöne meşhurlyk gazanýan, üstünlüge ýetýän, öz döwürdeşleň bilen bile deň dem alýan. Döwürdeşleň arasynda meşhur bolmak diýen düşünje näil garaýşyň bar? Yakup, men döwürdeşlerim bilen dem alyp süýje aýdymlarym bilen halkyň ýüregine ornasym gelýär. Elbetde aýdymy gulaga ýetirmek diýen zatda ýürekden çykan söz ýürege barar diýär, şoň ýaly ýürekden ýerine ýetirmek. Şonuň üçin adamlaryň, dinleýijileriň ýüregine men aýdymlaryň süýjüligi bilen, şirinligi bilen meşhurlyk gazanasym gelýär. Ol arzulanan maksatlanan hasyl bolsun diýip, teň ýerine ýetirmegde jany sesse ýene
aydımlarına orun berýär. Näit aydımlar ýerine ýetirip berjek? Häzir Nurert Halipamyň bibiniň diýen aýdym bar, köýlerin sonasy bagyň bilbili, kirpi okkaşy aýdyr bibiniň diýen. Biz ýandanam dowamlygyny Halipamyň ýolundan 85-de diýip halka arasynda da söýülip dinlenýän aýdymlar. Şu iki aýdym bilelikde ýerine ýetirip berýär. Ol howes bilen onu ol aydımları ýerine ýetirmek üçin sahnamy size garaşýar, aydımlar aýtmany size pursat berýär. Gelin hormatly adamlar, Bagty şäheri Aşgabat adly gepleşigimiziň şu ýerine Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi täşdü tülegen fin ýerine ýetirmegine ýerli-ýerine anha şu türkmen milli aydymlaryna gelin kemmämiz bilelikde diň salalyn. Oldur öldürgücü bak zülfünüm tarih, zülfünüm tarih. Barsam otobuna saydır birbirini, saydır birbirini. Ay Aydar Davlat Mehmet vardım köyüne, Baryan yüne hayran kaldım hamatına boyunu, şunuma boyunu. Baktım şirvan bilir asli köyüne, asli köyüne. Gidin işi çayda çaydır birine, çaydır birine. Baktım şirvan bilir asli köyüne, asli köyüne. Gidin işi çayda çaydır birine, çaydır birine. Avvalın bali baydır birine, baydır birine.
halmana cevap yığılır Yolu halmana Yolu halmana Ay imanım yetişti yollaş bulmana Ölüm armanım yok Namadım o kahveyi orada tutup Akoyun öldüreyim Mahtada yetim Mahtada yetim Ay komşunun anıydı ve dünya delisi Ölüm armanım yok Akakalı ittifak hekimi var Akakalı ittifak hekimi var Ağıtır ve Çavluk sürten Çavluk sürten Ey Allah'ını bilip Hevede dursun Ölüm armanım yok Davam yok İmanım yolla İmanım yolla Ay ölüm ödeyimdir Alman ya dille Ölüm armanım yok Üleydim, üleyimdir Aman yok dille Ölüm armanım yok Täşi sağ bol. Buňky diň jarşyma sazlar bilen, sözler bilen, jany ýerine ýetirmekde aýdymlar bilen baýlaşýar. Ve hevde dip dinleýär, bir lezzet alýar. Tebe adamlaň teşne ýüreklerini ganyrdyan bu aýdymlar ýürege ornan, kalbyda ornan. Şoň üçin ol aýdymlar biz ýürek goýup dinleýär. Indi diň jalmana gelen adamlar wasyň etýän bolsaň, Aşgabat Meden diň jarşy merkeziniň şu meýdançasy adamlary gelimli gidimli. Indi sen gepleşikleň dowamyna halka ýetiren söz goýduňda İksan perdendiň madygyny aýtdyň. Ogluň Mukam, gyzyň ady näme? Feride. Feride. Şolar bilen bilelikde, maşgalaň bilen bilelik bar. Diň jalmana çykmak
şähere, paýtagda fin etmek ol lezzetli duygu. Dörjülük adam üçin ilham almana häzirki wagtda paýtagtymyz göz baş bolup dur. Arkada ahlat bilen kemale gelen şu paýtagtyň medeni dinjaş merkezlerine dinjaş purtatlaryň hakyna da söhbet etdik, ýakymly bolan hadiýan. Kahraman arkadamyň saýasynda Bagty şäherimiz Aşgabat gözellige beslenýär. Uçordan kawa ýokardan seredende paýtagtymyz Aşgabat Aqulun toparyp onun ýaly. Şähere seýle çykýan, şular ýaly medeni dinjaş merkezlere gelýän, daşdorun baý wagtça gurşap alan. Arasy howa, şähtin açylýa, jan saglygy üçin peýdaly. Şeýdip näme masalamyz bilen paýtagtymyzyň gözelligine fin edip aýlanyp, şol durmuşda görýän zatlarymyzdan biziň aýdymyz, sagymyz üçin öz täsirini ýetirýär. Arkadagy döwrümizde aýdym aýtmagam, dinj almagam, işlemegem ýakymly elbetde. Gelecekde de näme işler döredörs dinj alýan raýatlary da öz aýdymlarymyz bilen hyzmat eder. Nesip bolsa gelecekde de ol arzuňam hasyl bolsun, isleňiz maksadyňyz murat tapsyn. Ýurdun ýüregi bolup duran paýtagtymyz häzirki wagtda ötüşe beslenýär. Agşamyna asman aşyk Aşgabatymyza. Aşyklaň şäher Aşgabat. Aşgabat hakynda dören aýdymlarym ençeme şagyrlarym döredi, eserler döredi. Bir näçe şahylaň diline, zubanyna süýçüligi bilen dören aýdymlar ama ýöne häzirki wagtda paýtagtyň goýnuny Bagty şäher Aşgabat adly gepleşigimizde biz Aşgabat teleýilim bilen bilelikde şeýlekem Aşgabat medeni dinjaş merkezi bilen bilelikde taýýarlap halk köpçüligine ýetirýär. Bu gepleşigimiz ýene guru bolmady ýaly siziň ýerine ýetirmeňize aýdym bilen dowam edäýeli. Ulha wassalam. Görünür bolli divana, divana. Ağaçan arabana gıydın, birini. Arif olhum hamar algın hüdürün. Var köyde uyup batır yeri, didinleri. Aşık bulun nehrağalar yedir. Canağım arabana gıydın, birini. Aşık bulun nehrağalar yedir. Ağaçan arabana gıydın, birini.
şekil Sanağım arabana kıydın Bireyine Yukarıda doktor bal budur şekil Şekil ağızan arabana kıydın Bireyine Tawul täşli, anha jany sesse, gow owazlary halk köpçüligine ýetirdiňde. Kesimden kemal tapdy ýa. Bir şahyrlar aýdýar, toýlaryň bezegi gelinler gyýdyr, toýlaryň bezegi aýdymdyr, sazdyr diýe. Şoň üçin bugun medeni diňjalş merkezine bahar ýaz höküm sürýär. Bu ýetpasta dowam etse-de köňlümiz ýaza öwürli aýdymlar diňläp leze tallyk. Şol aýdymlar ýaly, aýdymlarda ýaşaýan ýazyň, baharyň howasy ýaly bir şähtaçyklyk sen ömrüňe baky ornasyn. Türkmen diýarymyz toýlan mekanyna, Mehriban prezidentimiziň saýasynda her günümiz şatlyk bilen, şowkun bilen, toý bilen geçýär. Garaşsyzlyk toýuna barýar. 28 ýyl ýaşan diýarymyz, garaşsyz watanymyz jahillik döwrüni öňe sürýär. 28 ýaş bu känem däl, men diýen garaşsyzlygymyz öz hökümini bagtyar döwürde parlap duran baýdagymyz bilen bile öňe barýar. Arkadagymyz bu ýurdu gülledip, garaşsyz döwletiň at awraýyny dünýä doldurdy. Şoň üçin garaşsyzlyk bayramçylygy bilen seni tüýtürekden gutlaýar. Jany sesse gow aýdymlary ýerine ýetirip berdiňde. Şol ýerine ýetiren aýdymyň ýaly ýüregiň owazyny, kalbyň ak arzuglaryny iýleşdirmede ýetirmäge sen üçin pursat berýär. Köp sağ ol Ýakup. Ýa bellep geçişiň ýaly ýurdumyz toýlan mekany. Her günümiz toýda bara. Ahirman arkadamyň saýasynda. Ine şaly garaşsyzlygymyzyň 28 ýyllyk bayramy. Ahil Türkmen halkyny ahirman arkadamyzy hemme iýleşdirmedi. Şaly garaşsyzlygymyzyň 28 ýyllygy bilen. Garaşsyzlygymyzyň 28 ýyllygyna da nesip bolsa öz aýdymlamy halipalaryň ýerine ýetiren aýdym bilen ahirman arkadamyza dinleýijilerimize hyzmat eder. Diýarymyzda toýly günler köp bolsun. Ine pursatdan peýdalanyp sunawatymyzyň haqqy wandary, Mehriban gahrman arkadamyzyň alp barýan işlerini uly rowaş gardy edýän biz ýaşlara ahirman arkadamy halipa bolup durýar. Sunawatymyza goýan hormat üçin, halipalary fiýlaglaýan üçin sunawatymyzyň haqqy wandary Mehriban gahrman arkadamyna köp sag bolsun aýdýan. Arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Alp barýan işlerini uly üstünlikler talip bir öňden arzu edýär. Garaşsyz döwletimiziň at awraýy dünýä jahany äşgär bolsun. Sağol täşli arzuglaryňyza bizem goşulýar. Şu döwürde, şu bagtyar zamanada talip bolup köňlüň kalbyň owazyny dünýä ýanglanyrmak. Onu da döwlet derejesinde geçirilýän konsertlarda, sahnalarda çykyş edip halkyň öňüne hyzmat etmek uly bagyt, uly buýsanç. O ýolunda bagtly pursatlaryňda saňa üstüne kemra bolsun diýär. Gelecekde de halipalaryň ýoluny ýoýman, täzeçilik bilen, täze rewş bilen, görnüş bilen alyp gidip adamlaryň ýüregine baky ýaşamagyň tüýtürekden arzu edýär. Aýdymlaryňda, eserleriňde, durmuş ýolunda da, zähmet ýolunda da saňa ul üstünlik arzu edýär. Garaşsyzlyk toýum gutly bolsun, köp sag bol. Sag ol, hemmämiz bilen bolsun. Ayalli yalli yalli Cananım alli alli
başlalina başlalin kuş gitmene başlalin arkada fayazına runi bizi hoşlalin bağ başında bir alma bin alma bin alma yere hüyanın çıl bolsa bin kaydımda sen kalma. Berkarar döwletde bagtly zamanna saglyk bolsun, şatlyk bolsun, saz bolsun. Halkyň howun nary prezidentimiz hemişe türkmeni arkada bolsun. Mehriban ileşler. Anha arkada prezidentimizin ihlasy bilen kemale gelen paýtagtymyzyň owdan künjegine yerleşýän
Aşgabat Medeni Jalş Merkezi bilen bilelikde Aşgabat teleýärimiň taýýarlamagyna size hödürleýän Bagyt şäheri Aşgabat adly gepleşigimiň dowamyny size ýetirmek isleýän sazly söhbetlerimiz şulardan ibarat. Bugun gepleşigimiz sözler bilen baýlaşdy, söhbet bilen, saz bilen, jany sesle ýerine ýetirilen aýdymlar bilen baýlaşdy. Bu aýdymlar siziň hem juwan kalplaryňyza ömür bolup, döwür bolup, göwnüňizde güller bolup gowşanlar. Şeýle aýdymlar ýurdumyzda dowamly ýanglantyrsyn. Ýurdumyz toýlar mekany. Garaşdyrlygymyzyň 28 ýyllyk toýu bilen siziň ähliňizi mehriban arkadaşymy tüýsürekden gutlaýat. Oý siziň gözleriňiziň nury hemişe birege öz şuglasyny şökler taşdyn. Armany günüňiz az bolsyn, dawaral günüňiz köp bolsyn. Şeýle bagtyar döwürde rowaçlyga betlenen diýarymyzda mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsyn, işler rowaç bolsyn. Hormatly adamlar, şeýle arzuwlar size ýollap, bu gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň enlik sanatyny siz bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz mehribanlar. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin.